Hökümet pile borçnamasyny artdyrdy. Ýüpekçiler tuğ dagazynyň ýetmezçiliginden şikayet edýär. Şu ýyl öňki ýyl garanyňda gat köp gurçugy ýydyk etmek talap edilýär diýip bir marly ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berýär. Türkmenistanyň ýüpek gurçugyny ýydyk etmek möhsümi batlanýar. Resmi maglumatlara görä şu ýyl ýurt boýunça 2300 tonna çiğ pile öndürmek gözeňinde tutulýar. Fevralda kabul edilen karara görä şu ýyl Ahal welaýaty 300 tonna, Balkan welaýaty 50 tonna, Daşowdy welaýaty 500 tonna, Lewap welaýaty 1010 tonna we Mary welaýaty 440 tonna çiğ pile öndürmeli edildi. Bu ýyl ýurdun pile borçnamasy geçen ýylyň plan borçnamasynyň 300 tonna ýokurlyny. Her bir büdjet edarasyna daýhanlara hatda hiç ýerde işlemeýän adamlara garaz ýüpek gurçugyny ýydyk etmäge istek bildirýän herkese gurçuk paýladylar. Emma häzirden tut agazynyň ýetmezçiligi başlady diýip marly ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Fevral aýynda geçirilen hökümet maslahatyna ýurdun oba hojalyk toplumuna gödäwçilik edýän vice-premier Esenmurat Orazgeldiýew ýüpek önümçiliginiň çiğmal binýadyny putulandyrmak we öndürilýän mukdaryny köpeltmek boýunça alınıp barylýanyny gaýdylýan işler barada hasabat bilen çykyş etdi. Bu ýüpekçiligiň binýady bolan tut nahallarynyň ekilýän meýdanyny giňeltmek üçin zerur çärelerin görülýändigini aýtdy. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolýan ýüpekçi kärenetçileriň en çemmesi Mary welaýatyny ösüp oturan tuğ dagaçlarynyň eýam iýilidigini we çiğ mal ýetmezçiliginiň hatda ýaprak sowdasyna ýol açanyny aýdýarlar. Şu wagt içinde tuğ dagaçynyň ýapragy satylmazdy. Tuğ dagaçynyň ýapragynyň tuğ dagaçynyň çywygynyň sowdasy başlady diýip marly ýüpekçi habarçymyza gurrun berdi. Türkmen hökümeti bu ýylam ýurt boýunça jemi 3 million düýüp saýaly pürlü miweli baglaryň we üzüm naharlarynyň oturduljakdygyny aýdýar. Ýöne olaryň arasyna ekilmegi meýilleşdirilýän tut naharlarynyň anyk sany ma'lum edilmeýär. Resmi habarlara görä apreliň başlaryny hökümet ýüpekçi kärenetçiler bilen şertnamalar baglaşdy we olar ýüpek gurçugynyň tohumlary bilen üpjün edip başlady. 18 aprelde geçirilen hökümet maslahatyna görä ýüpek gurçugyny ýydyk etmek möhsümi Ahal, Mary we Lewap welaýatlaryna ýan başlady. Daşowdy welaýatyna ýydyk işlerine 26 aprelde girişler. Resmi maglumat Balkan welaýatyny ýüpek gurçuklarynyň kärenetçileri paýlanýanyny aýtdy. Tut agazynyň ýerden tapmaly diýýän hojalyklar bar. Biziň alan gurçuklarymyz tut ýapragynyň ýetmezçiliginden ölse bizi günäkär ederler diýip ýüpekçi kärenetçi habarçymyza gurrun berdi. Ol hojalyklarda tut nahallarynyň öz başdak oturdulmagyna ruhsat berilmeýändigini aýdýar. Biz ozal hökümeti azar ýetirmän tut agaçlaryny öz başdak oturdup özümiz ýydyk etjek bolduk ýöne bize çalt baýajak bolmaň diýdiler diýip pileçi gurrun berýär. Indi goý hökümetiň özü pile urçuklarynyň aladasyny etsin çigit paýlanýaly paýladylar. Näme ýydirmeli inni biz bulary diýip kärenetçi aýdýar. Onuň sözlerine görä Mary sewitine tuğ dagaçyny kreýne berýän hojalyklarym bar. Entek kärenetçilere berkidilmedik tuğ dagaçy bolan hojalyklar tuğ dagaçynyň bir orum üçin 3-4 manat pul sorýar diýip ýüpekçi gurrun berýär. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä sewitde büdjet işgärlerinden ýüpek gurçugyny ýydyk etmek üçin 40 manatdan pul toplanypdyr. Galy berse de Türkmen hökümeti pile önümçiligini mejburi zähmetden peýdalanmakda tankyd edilýär.